السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى تقدست أسماؤه بارسا مدن اتيان طاعات عبادت درمدي وخيرات إحسانات درمدي والدين والديانة يولنا اتيان قدم لمدي أذمت لدرجاهنا قبول مقبول إلثن. وهذا ومبارك آيان سنة رزو آيان سنة تطليان أراد لري وأخليان نمال لري وإدليان تسبيح لري كبرزد أنا سبحان الله يتمشت أنا سبحان الله بول بياد اليا ولن همزين الله ذو الجلال قبول إلثن. إن شاء الله بيجي سورة زلزال باش آياتنا ترجمة وتفسيرنا أيضا تشرر خارجان سورة زلزال تلاوة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. سلامت بول. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها هر وقت كير تترمكلغيني تترثا وأخرجت الأرض أثقالها والبر وقت كير öd içindäki agyr zatlaryny çykarsa ýüze. Wa qala al-insanu ma laha wa insan aýtsa wa bir näme bolýan hadypda yawma idin tuhaddithu akhbaraha şolwunna yer öd habarlaryny gurrun berzekdir. Bi anna rabbaka awha laha. Çünkü ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem senin perverdigarın ve senin eyyan şu yere vahiy etti, emretti. Yevme izi yasturun nasu eştaten li yurav a'malahum. Şolunna adamlar sep bolacakdırlar ta inki öz eden emellerini gözüne köküdüler yali. Femen ya'mel mithqala zerratin hayran yarah. Biz her bir adam zerre yalacak yaxşyny eden bolsa kıyamatda görecekdir. Ve men ya'mel mithqala zerratin şerran yarah. Ve her bir adam zerre yalacak telekani eden bolsa kıyamatda görecekdir. Bu sure Zelzal Medine-i Munawwara'da nazil bolan suralardan biri Müslüman da vallahi. Allah Azze Celal aytdi: "Ol bir wagty ki yer gaty lerda gelse, gaty titremekligini titrese, iza zulzilatil ardu zilzalaha." Kıyamatın ahwalatlarından ki Sure-i Qari'ada qaw düşündirip de aytıp geçipdik. "Ve ahrajatil ardu athqalaha." Ve yana da kıyamatın bir alamatlarının biri yer öğündeki ağır zatlarını defa çıkaracak, yukarı çıkaracak.
yerin içindeki zatla da bira Hazreti Adam ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam'dan beri ta kıyamete çellin tamamı ölüleke yerin aşağına gömülüptür. Şonu yerden daşarı çıkarmanı duracak. O yine de tamamı me'delle, tamamı kızılla, tamamı kumuşla ki Hudayi Teala yeri yaradanla yerin aşağına koyuptur. O ya da ondan sonra bir padişahla, bir falan adamla yerin aşağına gömüp gidiptir. Şu kıyamet gün bolanla şolan hemmeci daşarı çıkmalı. Hatta Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir ovadan hadisini ayettiya Arabisini okuyup görmeyelim. Şu zelzele gelende yerden öz ciger guşesini daşarı çıkaracak, öz içindeki bolyan me'delleri, gızılları, talaları, nokra, cevahir hemme hatta ölüleri daşarı zınmanı duracak. Aynahu sen öz oturan öyünde, öz oturan köçende, oturan ovanda, ay şılada da kızıl olacak mı diyen yerinden olukon sahra yağla, olukon daşla, sütun yağla kızılla, şu duruşu kızıl çıkmanı duracak diye yerin üstüne. Ya da oturun yerinden neşteni ölü daşarı çıkacak ki ön bir zaman kabristanmış. O moğa hiç kim o pula, o duran halif kızının ödüne şemşetela diyen yağlap, özü de olukon daşla, olukon sütun yağlap kızılla yerden daşarı çıkıp duracak. O moğa hiç kim kızıla özecek değil. Yani Peygamberimiz aydıptır, şu moğa 3 nefer beter katı ökünecek deyiptir. Birisi, ol bir katil ike, bir azıcık kızıl sebepli, bir azıcık pul sebepli, dünya mali sebepli bir neferin canını alın olsa, şu çıkıp duran kızılları görüp, bir görse oturan öyünden de kızıl çıkıvatı ve şu bir erzişler için men bir neferin canını alaptır nevi, men bir neferi öldüraptır nevi deyip katı ökünecek ve peşiman olacak diye. Bir katil adam. Ve bir de bir oğurluk eden adam öz hemsayesinden, ovasından veya gayrı kessen hayatına girip, bırdadına girip, tukanına girip, şondan oğurluk edip da sonra da hatta illa kesilen olsa o adamda katı peşiman var, katı ökünecek ve men şu kızılla şunyalık bir erziştatlı için ilim dağı kesiraptır ne deyip o da katı ökünecek diye. Ve üçüncü de 2 tane hemsayemişler, 2 tane doğanmışlar, bir azıcık malın üstünde, Müslüman doğanla bir azıcık yerin üstünde eştiliye 2 doğan bulup otuyla 1 metre yerin üstünde menki oluşuyarlar, kıyamete geçişiyarlar, birbirine havar atışmanı, kepleşmeni gidip yallar ve hakkı etti eşli otuyla 3 günden edafi kepleşmeden okuyan namazın peydası yok, okuyan etdiyen tesbihlen peydası yok, tutdiyen aradan peydası yok, hiç ladın kabul değerliğini bilip otuyla yine de bir azıcık dünya mali üçünleni kıyamete geçişip kepleşmeni, havarlaşmani yallar, şu kıyamet gün şu yankı kızılla yani öz hayatlarından, öylerinden, köçesinden, ovasından, düzden, biyavanından sütun yalak kızılla daşarı çıkmanı duranla şöyle da katı peşiman olacaklar ve biz azıcık servet için, azıcık kızıl almak için veya 1 metre yerin üstünde doğanın menen kepleşmeni hem de ibadetlerini hiç ediptir ne deyip katı ökünecektir deyiptir Peygamberimiz. Havardar olayım şu günden Müslüman da vallahi. وَقَالَ الْاِنْسَانُ مَا لَهَا 3. ayet. İnsan, biçare ve bir yeri neyme olayan ka? Bu forum lerzat şuvati, içindeki ölülerini daşayıp zımuvati, bu yeri neyme olayan karşımadı, selin buzurap olmayadı. Ohum, Hudayi Teala ayet diye, يَوْمَ اِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا şolunne yer öz içindeki haberlerini velen gurrun verecektir diye. Kıyamet gün bolanına Müslüman da valla. Şu yer
veya yerin cinsindeki hemme zatla daş bolsun, kum bolsun, hatta geç bolsun, siman bolsun, şu dünyada sen sesini zept etýärler we ahiretde kıyamatta pakş edip hemme kişinin arasında sen de sesini, sen sowtuny, sen awazyny hemme kişi eşitjekler. Ve hatta duran diwarlar veya yerin aşağındaky kumlar hemmece sen sesini eşitip oturlar. Kıyamet gün sen sesini şu ses bilen, şu awaz bilen, şu inçiligi ýogyllygy bilen aýna şu hut sesin özüni kıyamet günde pakş edip de ulu millete we Hudaýyň ýanyna eşitdirjek diýär. Hom Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gün şu surany okyp durmaga şu aýan üstünden barıpdyr. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. Şu günde yer öz habarlary bilen gurrun berjekdir dipdäni. Hom Peygamberimiz durakany sahabalaryna aýdypdyr. Atadruna ma ahbaruha? Ey sahabalarym, aya bilýäňizmi yer öz habarlaryny gurrun berjek bolýar diýäni, şoň habarlary näme diýen bilýäňizmi diýipdir. Sahabalar tamamı edep we hurmat bilen jogap beripdirler. Allahu we rasuluhu a'lam. Ya Resulullah biz bilmer. Allah Zul Celal we onuň elçisi Peygamberimiz gowbiler biz bilmer diýipdirler. Hom قال صلى الله تعالى عليه وسلم فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها تقول عمل كذا وكذا يوم كذا وكذا رواه أحمد. Peygamberimiz aýdypdyr, yerin habar diýäni kıyamet gün bolanda yer şu üstündäki gelip ýören adamlaryň hemmejigine tek çi erkek bolsun çi zenana bolsun. Peygamberimiz oğudan suratynda aýdypdyr ala kulli abdin aw amatin. Fark etmeýär çi erkek bolsun çi zenana bolsun. Şu öz üstünde edilen işleri, bolan işlerin hemmejine aýdyp da gurrun berjek. Falan günde hatta tarihine çellin, falan tarihta, falan saatte, falan dagygada we özü de falan yerde falan sawaby iş etýärdi we ya falan günah iş etýärdi diýip şu form şahit boljak diýär. Bir wagtda tarap inkar etse, o yo men beýdema kim diýse, dogry şoň öz sesini zeftedigini şoňa pakş edip däni köp edip eşdirjek diýär. Hudaý hatlaryň eger tereke zatlar pakş etse, ol ulu milletin içinde Allah Zul Celalyň ýanynda musulman dogallar şeytanın hile we hokkusy beter güýçli wagtyky adam ýanynda bolmasa, sen bir halwat ýerde bolsaň, düzde bolsaň, dağda bolsaň, veya ýeködüň bir otakda bolsaň, adam fikir etýärki hiç kim ýok, men näme günah etsem, veya namazym okuymasam da kim menden habar bar diýipdäni, beçara insan şeytanyň dozagyna düşýär. Amma musulman dogaly Hudaý Taala özi aýdypdy, şu oturan otağındaky diwarly kıyamet gününe keplemäne durjaklar. Veya düzdäki, dağdaky ýeködün gelip ýan, amma şuradaky daşlar, otlar, bağlar hemmejigi sen eden sogabyna we eden gunahyna şahit bolup oturlar. Hatta bir gün Peygamberimiziň şagirdlerinden biri Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala an şonuň bir elinde saklap ýören yetim oglan mamış. Abdurrahman ibn Sa'sa diýerler oň adyny da. Bir gün şol sahabe-i buzurgawar öz ýanyndaky saklap ýören yetim oguljugyny aýdypdyr. Ya bunay ay ogulcugum diýipdir. Gow dikkat edin musulman dogallar. Biz hemmemiz inşallah şoň ogly we şondan aýtýan gurrundan ders almalydyr. İza kunta fil bawadi farfa sawtak bil adhan. Ay çağam diýipdir. Bir maga çofan bolup däni har düzlerde gezýän bolsaň, dagy çykan bolsaň, baga giden bolsaň, hulasa halwatda ýeködünmiş düzlerde gezip ýan çofan adamlar gow dikkat etdiler. Farfa sawtak bil adhan, şondan namaz wagty bolsa
gawa adan çekip de namaz okuymalı. Sen adanını qıygırda çekdipdir. Bile-billiğinden senin ahir yettiğinden qıygırda adan çekdipdir. Näme deyip? فَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Çünkü men Hazreti sallallahu aleyhi ve sellemin hud öz mübarek ağzından şu kulağım bilen bir hadisi eşittim deyipdir. O da näme? La yesma'uhu cinnun ve la insun ve la hacerun ve la şecerun illa şehide leh. Düzde biyavanna hiç kim yok. Sen qıygırıp adan çekyen şu adanını bir cin eşte, bir ins eşte, bir daş eşte, bir bağ eşte, şolan hemmecine kıyamette sana şahit bolacaktır deyip Peygamberimiz aytýardy deyipdir. Ay Abdurrahman, ay oğulcuğum, sen düzde olsan, yekölün olsan, keyfette qıygırda adam çek, şu dağlın ol, şudur şu sana şahit bolsunlar kıyamette deyipdir. Etmeli işimiz musulman da vallahi. Düzde müştegin, dağda müştegin, işin bolup gidipdir. Oya malgara bakıp yan, namaz vakti olanına adan çekip namaz okuymalı. Adanın da qıygırıp çekmeli. Tainki şu otturan dağlan hemmecini keyif edip de kıyamatta sana şahit bolsun. Ama eğer sen Hudaý saklasın, ay düz yermiş, hiç kim yok, halvatçılık ahirim deyip bir günahı müptela bolsan da, hiç bir daşı yok, hiç bir otu yok, hiç bir bağı yok. Meğerin ki şolan hemmeci kıyamet gününe sen aleyhine şahit bolacaklardır. Biz yer bize şahit bolýan bolsa, yeri däni öz qowluğumyza şahit tutunmaly. Hatta Eba Umeyye rahmetullahi taala aleyh, awliyaullah'dan biri, ol Beytullah'ın daşını tavaf edip yören vaktinde Musa Mehaç'ta şonna şol qara öýüň Beytullah'ın daşına Mescidul Haram diýerler musulman da valla. Şu Mescidul Haram'da nefil okuyanmış, bende her 2 rekat namaz okuyanna bir gadam füýüşüp da başka jaýyn üýtgedip ýene 2 rekat nefil namaz okuyanmış. Şu okuyan namazlarını bir jaýda durup okuýmaýanmış. Dol 2 rekat namazynyň ortasynda bir azjyk süýüşüp, bir azjyk süýüşüp, bir azjyk süýüşüp, şeýdip 2 rekat okuýup gitýänmiş. Muňa aýdypdyrlar, ey Aba Umayye, baba sen şu duran jaýynda okuýber da namazyny, näme dol öýlek şeýlek süýüşýän? Onu ol aýdypdyr. Aya siz eşitmediňizmi? Yevme idin tuhaddisu ahbaraha diýen aýatyny. Yer kıyamet gün sana şahit bolacak. Senin etdiyen sugabyny tesviri çekecek, sowtuny zept edip alacak. Biz kıyamet gün yer sana şahit bolýan bolsa, men Mescid-i Haram'ın hemme yerine aylanyp da namaz okuyan, taýinki Mescid-i Haram'ın hemme yeri maňa şahit bolsun. Men namaz okuyanlygyma, men gowduguma, men ibadetime, şunyň hemme yer şahit bolsun diýip de hemme yerini okuyan diýipdi. Şumahal, eğer bilýän bolsaňyz, we şaýatda bir näselen kellefinde sual bolsan, bir näse gawa adamlar, meselem Yasin namazy okuýanlaryna, Yasin namazynyň 4 rekat farzyny bir ýerde durup okuýarlar, farzyny okuyup bolandan soňra indi sünnetini okuyjak. Eger başga birine muzahim bolmasa bir gadam ýa ýa öňe ýa sagyna, sowalyna süýüşüp de 2 rekat sünnetini okuýarlar. 2 rekat sünneti okuyup bolandan soňra ýene jaýyny üýtgedip de soňra 3 rekat oturup wazyny okuýarlar. Näme diýip? Taýinki mescidin qalaba ýeri, kärräk ýeri kıyamet gününe maňa şahit bolsun diýip şo niýet bilen. Etmeli işimizdir musulman da valla. Eger kaptanın muzahim bolmajak bolsan, ýygyňdaky adamyň muzahim bolmajak bolsan, bir azjykda bolsa, bir garşy azjykda bolsa jaýyň namazynyň ortasynda üýtgetsen, gowdatdyr. Hamşonna Aba Umeyye aýdypdyr: "Fatuba limen şehide lehu'l mekanu biz-zikri ve't-tilavati ve's-salah, ve veylun limen şehide aleyhi biz-zina veş-şurbi ve's-sirqa." Gününni hoşwagt boldy, wagtyn saadete ýetdi. Ol bir adam eki yer şonuň zikrine şahit bolsa, şonuň Kur'an okuyuşuna, şonuň namazyna
Kıyamet gününe yer däni ay şu falaniya men üstümde Kur'an okuýardy, men üstümde däni namaz okuýardy, men üstümde tesbih sanýardy diýip şu forumdan şahit bolsa, onda ol adam gününü hoşwagt boldy diýipdir. Amma zelil har boldy, waqan wayl şoňa boldy, ol bir adam eki yer men üstümde zina etdi şol adam, men üstümde arak içdi, men üstümde oğurluk etdi diýip bu zatlaryna telekeligine şahit bolsa ol Hudaý zakladyn gatyp etmek bolsa adamdyr diýipdir. Ýöne bir uly aýaň üstünde dost musulman da walla. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha. İnşallah şu aýanyň bir gem mucize gurrunu wa kişi aýaň üstünden näçe ha kafirler ki aslan İslam'a men musulman boljak däl, yalan dinni görürler. Fakat şu aýaň üstü bilen musulman bolupdyrlar. Bir gem mucizeler wa inşallah şonu aýdyp eşdirelim. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha. Kıyamet gününe şu görüp duran ýeriňiz, şu qumi, daşy, hatta geç we fiman we ýerim jinsinden her bir zat bolsun. Şola kıyamet gününe keplejekler. Sen sesini takş etjekler, hot sesin özüňi. Kur'an aýdyp oturýan musulman da walla. Şu zamanla ilmo danyş terakki eden wagtynda musulman da walla. Olakon muhakkiklar, olakon danışmentler şu yerde näme zat baka ki kıyamatda keplejek. Aýaşyň näme güýjü waka diýip de imtihan edip görüpdirler. Bir däne daşa bir näçe kelamaty kepläpdirler bir daşyň ýanynda. Oham bir hefte soňra, bir aý soňra, bir ýyl soňra bir güýçli deskalary varmış. Şu daşdan sizi däni çykarýanmışlar. Şu dogry keplenen kelimatlar näme keplenen bolsa asla, ýuwaş, gaty, inçe, ýogyn dogry şu sizin öýde bir ýyldan soňra da bolsa daşdan dogry mustaqim çykarypdyrlar bir deska bilen. Aha, kıyamatda daş veya qum veya geç fiman divar hemmejigi sen eşten sen keplen bilen keplejekdigi şulaw diýip musulman bolup iman getiripdirler. Hatta şu duran mescidimiz, içinde ýaşap ýören öýümüz ki hemmeje ýeriň jinsinden daş, qum, çäge, geç fiman hemmeje ýeriň jinsinden şula dänişmat insanyň sesini zeft edip oturýar. Hatta bir deska gursan şu diwardan näme keplenen bolsa şoň seslerini çykaryp bolýar. Hatta 1000 ýyl mundan öňsäkde şu daşyň ýanynda näme keplenipdir, şu sesleri, şu öňkü sesi bilen näme çykarylyp bolýar diýär. Şu maksy bolýan deskale bilen. Oham görüpdirler Kur'an 14 qarn mundan öňsäk musulman da bollar. Waqan gem mojuzadyr. 1400 ýyl mundan öňsäk aýdy oty keşi qum şu daş insanyň sesini zeft etýändir we soňra pakyşdy edip bolýandyr diýip şu moga aýdylan ki danışmentler çünki ilmi danış teraqqiy edipdir, vesail güýçlenipdir, bir näçe wesileler bilen, bir näçe deskale bilen dogry şu aýanyň aýtýany çynaw diýip daşdan näme ses çykarypdyrlar. Oşo bilen näçe han nefer iman getiripdir. Olakon danışmentler, olakon professorlar bir näçeler aýtýarlar, ma'al asaf mutaassifana ay Kur'an nip ýörenin näme mege, Kur'anyň içinde näme gurrunma? Kur'an ki fakat Firavun ve Musa'nın gısseti wada näme? Ebu Leheb ve Ebu Cehil'in gısseti wada näme? Başka hiç zat ýok kim diýerler, dil ýetirýärler Kur'ana. Amma olar sawady ýok, ilmi danyşy ýok. Kur'an'ın üstüne tahqiq etmepdirler ve nämeliginden haberi ýok, fakat bir iki däne gyssatyny eşitipdirler şu mahal London ýalak ýerlerde musulman dogallar, Kanada ýalak ýerlerde bir kafirleriň Yahuda Sihyonistin baran yatan ýerinde we näçe danışmentler, filsuflar, professorlar şu Kur'an'ın üstüne tahqiq edip de musulman bolup oturlar. Hatta Doktor Kit Moore diyen
bir olakon danışman o doktorlaryň bir musulman da walla. Özi Kanadaly şol reştesi de ceninşinasy bolmaly. Meselem bir ejen içinde çağa ne form roşt etýär, bir nutfa ne formda yani insany tetdil bolýar, şonuň ilmini danışyny okuyup da kan azmaýyşly edip de beterken ilme de yetipdir. Doktor Kitmore özü de Kanada diýen ýurtdan beter ilimni tarakki edipdir, beter danışy kan bolupdyr. Hatta peder ceninşinasyya jahan nipde lagap berilipdir. Aham özü de kafirmiş. Bunu da yani Arabistanyň ulemalary bir gün çağırıpdyrlar. Gaw dikkat edin musulman da walla haqiqat görürüm. Waqaiyatda we şu zamanda bolan görürümlerden. Görün Qur'an Azimuşşan ne forum kafirleri musulmana we islamy sekýär. Arabistanyň çağırıpdyrlar muny. Ay agaýa doktor, agaýa profesor, senke ilmi ceninşinasyň ba bizim bir Qur'an nip bir kitabı asmanymyz bar. O peygamberimizin de bir mübarek sözleri var. Şu ceninşinasy mawratda bir aýdylan gurrunly bar. Gel sen şunu da bir kulak asly gör, näzir görýän dipdirler. Gaw dikkat edin. Oluşmady selen Qur'an görmedik. Peygamberiň hadisini eşitip görmedik. Özü de 14 qarn mundan öňçäk 1400 ýyl mundan öňçäk aýdylan gurrunlar ceninşinasy mawratdan aýdylypdyr. Sen bir gelle gör, şular bir näzir görýän dipdäni ulamaly çağırtdyr Arabistandan. Ol profesor, ol doktor öňçäk gidesi gelmäpdir. Ay 14 qarn mundan öňçäk adamlar ceninşinasydan bir zat biljeklämi? İnsanyň içindäki bolýan zatlardan näme habarlar bardyr dipdäni gidesi gelmäpdir. Emma öz ýanyndan aýdypdyr. Wa şu kulli musulmanlar birji däne kitabymyz bar. Qur'an dipdäni göterip ýarlar. Şonu bir göreýin dipdir öz ýanyndan. Wa şondan nokta zäfini tapaýyn, şondan bir iştibah çykaraýyn, bir hatasyny çykaraýyn dip şo niýet bilen gitmeli bolupdyr. Barypdyr Arabistana bir olakon konferans, olakon jelese gurulupdyr. Fakat şol adam üçin hom gelenler Qur'anna bir çağı ejen içinde ne form roşt edilýän aýaty okuyup beripdirler. We bir näse hadisleri. Gaw dikkat edin näme aýatlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve laqad halaqnal insana min sulalatin min tin. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين صدق الله مولانا العظيم. الله ذو الجلال مقدس كلام مسلمان دو الله bir insani halis palçıktan yaradandır ve onu da yani palçığı nutfa aylandyryp da we onu bir gow jaýlaşylýan ýerde ejen rahminiň içinde, oglan ýatagyň içinde goýandyr. Ondan sonra ol nutfany bir doňgan aylandyrandyr we doňgandan bir tikke et yaradandyr we etden sünk yaradandyr we sünkün daşyna da et goýandyrandyr we şo bilen bir insany kamil bejerip de dünýä getirendir we bilen ki Allah Zul Celal uludur we hemme yaratýanlaryň we surat berýänlaryň gowragydyr. Şu aýaty olakon doktor eşitenden soňra ol bir adam ki Qur'andan nokta zäfini tapaýyn, şunun galatyny çykaraýyn, iştibatyny alaýyn dip baran adam musulman dogalla. Doğru şu ayeti eşitenden sonra gaty heyran galyp, gaty heyratda bolup, aňalyp birden aýdypdyr, eger de bolsa şu kep bir insanyň sözi bolmaly, bir belki mämuli adamyň kefi bolmaly, bu beşeriň sözi dälipdir. Bu baýat fawqa beşer başga biriniň kefi bolmalydyr. Hani Hudaýa etiqady ýok,
Hudaý yok diyen adam, Kur'an'ın hiç tadına inanmayan adam Müslüman doğalla. Şu ayeti eşitenden sonra ve biz bir ömür tahqiq ettik, bir ömür azmayışgalarda ömrümüz geçirdik. Ama täze şu Kur'an'ın yarısını aytýan zatını bilmeýän ötüp, ve şu Kur'an'la 14 qarn 1400 yıl mundan öňçek aytýan sözleri bolsa, bu bir insanyň aýdan kefi dällikdir. Şondan izine gaýda kany Kur'an alyp gaýdyp, Kur'an'ın içindäki aýtýan sözlerini musulman dogalla gowy tahqiq edip, gowy azmaýyş edip görüpdir. Görse öz aýtýan iştiba sözleri de barmış ki şonu da Kur'an bilen dogurlapdyr. We beýlesi dogry bolýarmyş o dip. Kur'an'ın aýtýan sözlerinin hemmesini azmaýyş edip görüpdir, dogry hakykat özü bolup çykypdyr. Peder ejenin şenasy jahan bolýan adam Kur'ana teslim bolupdyr. Sonra şonyalyk ýurtlarda ýene bir konferansiýa goýupdyrlar, bir jeleseyi goýupdyrlar ki Kur'an bir mucizaly zat. Kur'an'ın heýbere gen gurrunlary kän şu zamanyňky zatlary aýdypdyr diýip hem kafir hem musulman danışmantly bir ýere goýuşupdyrlar. Aham şonda musulmanlar şu Kur'an'ın gen gurrunlarynyň aýtmany durupdyrlar. Şonna şol doktor Keith Moore o da fakat Kur'an'dan kepleyen bolmaly. Kur'an şey diýe, o şu zamanada da her forum bolup oty. Kur'an bey diýe we azmaýyş edip gördüm şeýlemiş. Fakat Kur'an'dan keplep duran bolmaly. Şonna men diýen adamlar musulman dogalla 37 nefer danışmantlar, 37 nefer profesor ilimde danışda aňyr başa ýeten adamlar hemmesi şu Kur'an şumada selin eşitip görmeyipdirler. Doğru şu jelesede eşitip otilla, görüp otilla, bilip otilla la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dip iman getiripdirler. 37 nefer olakon danışmentlerden. Aham ve doktora deyipdirler, aya sen de musulman boldun mu deyipdirler. Onda ola aytipdir, yok men bolamak deyipdir. Yöne musulman bolmasam da imanım ba ki şu okuyan kelamdan bir beşerin kelamı de defede bir Allah Azze Celal olmalı şon kelamı ve bu okuyan hadislemde peygamberin sözü olmalı deyipdir. Aham aytıptırlar, baba ağay doktor sen bu şu zatlara imanın ba olsa, etikadın ba olsa sen musulmanla onda deyipdirlar. Yok deyipdir, men heniz musulman bolamak yani bir moğa pederecenin şenas doktor Keith Moore bir moğa musulman boldy diýip eşitdiňiz we gen galyp ýörmäň musulman bolsam bolar diýipdir. Şondan bir ýyl geçip geçmäni şu Kur'anyň bereketi bilen musulman dogalla Kur'anyň içindäki aýatlaryny tahqiq edip başynda musulman bolupdyr elhamdülillah. Biz Kur'an uly mucizedir we ta kıyamata çelen içindäki gen gurrunla çykyp durjakdyr. Şu gecede yevme izin tuhaddisu akhbaraha olakon danışmentlerin çıkaryan ve tapyan zatları musulman dogalla şu duran divarlar, şu duran kum, çäge, daş hemmeci insanın sesini zeft etýän bolmaly. Ve hatta deska bilen şoň sesini paxşly edip bolýan bolmaly we kıyamet gününe şu daşly hemmeci kepledäni paxş bolup durjakdyr. Ağzımda, dilimde katı haberdar olaylan. Kıyamet gününe ulu milletin arasında bir haberi bulamaylan musulman dogalla. Hudaý Taala hemmemize rahmet edip iki dünya saadet, iki dünya gönenmek ve iki dünya felah versin. Merillerimize şefa verip muşkullu dogullamızı muşkullamızı ansad etsin inşallah. Hemmemiz bir elhem iskuru Allahu khayr eyleyim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم آمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وثواب ما تلوناه وسمعناه. آمين يا الله يا رب العالمين. هدية وعدنا روح نبينا والشفيع ظهورنا محمد اللهم آمين. وإلى أرواح أولاده وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. آمين وإلى يا أرواح رب جميع الأنبياء العالمين. والمرسلين وإلى أرواح الشهداء والصالحين وإلى أرواح العلماء والعاملين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وأخواننا وأخواتنا وأمامنا وأماتنا وأخواننا وخالاتنا وأصدقائنا وأصحابنا اللهم آمين. ومشايخنا والمن لو حقهم علينا وإلى أرواح جميع آمين يا رب العالمين. والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. خدا يقطع لنا شوط المثل همة فرح. آمين يا الله. يشوف حسنك بالكذا وذا لا يشوف ثواب سبرنا. شوط الجماعة همة أمي دارتنا ورونا باشا برحمتك يا برحمتك يا أرحم الراحمين. موافق ولهم.